Gülşat goňşulara gidip geleýin diýdim. Şol-a meni diňlär diýdim. Ýok, gaýtym hasam kelläm agyrdy. Aý. Ýok, kakasy. Men indi şolara gitjek gäl. Aý, nätdiň-aý? Şeýtdim, kakasy. Aý, hälden şeýtmeli-dä. Ependi aga! How! Öýdemiň how? Hawa! A, otyrmyň? Näme, gir-de göräý! Essalawmaleýkim. Hawa, aleýkim essalam. Salam. Geliň, geçiň goňşular. Ha, geliň goňşular, gel, gel, gel. Aý. Ädigini çykaryň häzir. Aşyr däde. Essalawmaleýkim. Hawa, aleýkim essalam, saglyk bolsun. Öý çörleňiz saglykmy? Hawa. Çaga-çuga hemme. Geç Hudaýa goňşy şükür, gowumy özüňizem? Çagalar, öýler hemme özüň gowumy Aşyr däde? Aý, tüweleme, tüweleme. Bolubilýär, Hudaýa şükür, Hudaýa şükür. Munça bolanyna şükür Allajan. Hä, bolýar. Ependi aga diýýän-ä. Hä. Aý, biz-ä bir ýumuşçylja geldik. Aý, nätdiň-aý? Kakasy. Hä, bolýar, bolýar, bolýar. Hawa, ha, aýdyber, aýdyber. Neme, biz bar-a, şu gudaçylyga gitjek bolýas. Aha. Tüweleme, oň bolsun. Hawa, hawa. Onsoň şol gudaçylyga bir haçan bir gitsek bir bir sähet borka diýip şony bir biläýsek diýdim-de, bir ýyldyz nirde, öňümizdemi, ýa yzymyzdamy, ýa ýokardamy, ýa aşakdamy, ýerdemi, nirededigini biläýsek diýýäs-de bir ýyldyz bolsa gowy däl-de. Waý oňarypsyňyz. Kaka derrewjik bilip goýber häzir. Sähet, sähet. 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 Sähet diýsene. Sähedi derrewjik biläýer şaşyda. Sähedi bar-a. Sähedi. Asman çözýär. Asman? Asman ne? Asman? Asman. Gitdik. Wiý, Aşyr nirä barýaň? Eşitdiň aýaňy? Nämäni? Sähedi asman çözýär diýip. Ependi aga gerek däl eken sähet bolamagy. Wiý, şeýlemi? Gel. Senden nere? Bak, ependi bilýär diýip. Hä, biler sähedi asman. Näme boldy? Ependi aga gerek däl eken asman çözýär diýýär. Ýör hany. Asman çözýär eken? Hawa. Biz oňa oglumyzy öýerjek bolýas. Bize sähet gerek, şu gün ýöresek bolýamy ýa? Ýok, oglumyzy öýerjek bolýas. Soň gudaçylyga gitjek bolýas. Haýt, haýt barlan şolar. Diňle. Hiç zat eşdilenokda. Hiç zat eşdilenokda. Näme beýleki? Asman şeýle diýýär ependi. Biz oglumyzy öýerjek bolýas. Hawa, hawa. Soň gudaçylyga gitjek bolýas. Bolyr Hasan Sähet. Sähet Hasan. Ses ýok. Ses ýok. Näme edeli? Ol asman çözýär diýip, o ýyldyzlara bagly bolaýmasyn ol? Dogry aýdýaň. Asman çözenok ony. Ýyldyzlara bagly ol. Ýyldyzlara seretýär, sanaýarlar-da onnoň. Ýyldyz öňde bolsa bolanok, gapdalda bolsa bolýar, ýerde bolsa bolýar. Biz ters düşünäýdik öýtýän aşyr. Dur intäk onda Ha? Ýo ependiň ýanyna ýene baraly onda. Asman çözenok Ýo ýyldyz çözýär ýör ýör ýör. Ýyldyz çözýär bilýän aşyr gel. Aý görseň ogul öýlendirmek aňsat däldir Aşyr. Waý ýeke ýeke balamyz bar. On çagaň deregini tutýa-da şu. Aşyr dur-a bir. Dur-a. Gel çaltrak. Kaka sen bilersiň, sen bilersiň kakasy. Aý nätdiň-aý? Goýsana kaka nätdiň-aý diýip. Oho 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 Aşyr däde näme how näme? Döw gördüňmi, jyn gördüňmi, näme how? Ýokaryk gygyrdyk ýaňy. Hawa. Asmana. Haw, säher sorýas diýsek, ses gelmedi. Ses ýok, hiç zat ses ýok. Bi Aşyr däde, aý bir inim bir ters düşünipsiň-dä. Hä? O bi asmana bagly diýýän şu ýyldyz bar-a. Sähet bellemek, şu asmandaky ýyldyza bagly diýjek boldum-a. Amanguly aýtdam-da ýaňy aýtdym. Geç, geç, geç. Indi ýyldyzy ýyldyz bilip beräý onda. Bilip berýäs. Boldy, boldy, häzir. Derrew çyk häzir, derrew çyk. Derrew çyk. Depmän geç, how. Depmän geç. Ýyldyza bagly diýdim-ä. Hawa, ýyldyza bagly. Aýyň näçesini bilýäs. Hawa, hawa. Aýyň näçesi, onuň ýyldyzyň nirdediginem aýdaryn. Boldy, boldy. Hawa, siziň haýsy tarapa gitmelidigiňizem aýdaryn. Hawa, Häzir derrew jogap. Hawa, derrew. Haýsy tarapa gitmelidiginem bilýäňizmi? Hawa, hawa. Bilýän eken-ä bular. Bilýän, bilýän. Ependi özüňiz dälseňiz-dä şuňa. Nirek? Gudaçylyk ýa. Aý, nätdiň-aý? Ýok, özüňiz bilýän eken haýsy tarapa gitmelidigini bilýän ekeniňiz-dä. Men şondan diýdim-de. Oý, nätdiň-aý? Bor, bor, bor Ependi. Wiý, hä, hä, bolýa, bolýa. Hany onda, hä, men aýyň näçesidigini bileýin. Derrew çyk. Bolýa, derrew bilýän men ony. Bolýa, hany, hany, näme, keýwan sakla, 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 derrewjik, hawa. Ýok, içine seret, seret. Seret ay. Kakasy. Sanajak sanajak hawa. Sähet bolsa. Häzir häzir. Oguljan aýlar. Häzir häzir häzir. Ýok. Hä, Gepleme, derrewjik, geplemän şu oturyň men Bolýar. derrew häzir. Hä, derrewjik sähedi bilerin häzir. Derrewjik Bir, dur na. Şu gün aýyň näçesi? Häzir aýtjak, häzir aýtjak, häzir. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47. He, şu gün aýyň 47-si eken, hawa. Hawa. Şu gün aýyň 47-si. 47-si. Dur dur dur. Ol 40 o ne o ne 40 aý 40 47 bolýarmy? Köplenç 30-na 30-na 30-dan aýlanýar Ependi aga. Aý. Kakasy. Köpel köpeläýde ötýän ol. Köpeldi öýdýän Ependi aga. O Kakasy 30-dan aýlan. ýalňyşrak sanadyň öýtýän kakasy. Aýtdym-a men saňa. Şu daşyndaky daşlary içine atma diýdim. Barysyny guýupsyň. Ana bu gün 47-si diýip otyrys aýyň. Weý, alada etmesene kakasy, men ha daşaryk çykak getirin bara, derrewjik daşlary alyp ýygnak gaýdaýaryn. Şeýdäý gelin, şeýdäý gelin. Şeýdäýinmi? Nätdiň-aý? Be, dur hä bilen. Sen haýsy tarapa gitmelidiň? Özüňiz aýtdyňyz-a men bilerin diýip, haýsy tarapa gitmelidigini, Ependi aga. Ýok, näme kimler şolar? Aýt baýlar bilen neme Oguljan Mikeler. Oguljan Mikeler. Hawa. Bular günde daş oýnap durjak bolsa oglumyz 40 ýaşaýar. Ha? Oglumyz 40 ýaşaýar, bular daş sanýar, garaşyp oturjak. Oglumyz onuň aňry galyp geçýär. Kakasy. Häzir, häzir garaş. Häzir, häzir. Häzir. Häzir, häzir. Ha boldy. Boldy, boldy, boldy. Ýapaý, ýapaý. Hawa. Hawa. Şu günem üçünji gün. Hawa. Üçünji gün şu gün. Hawa, hawa. Ha? Hawa. He. Çarşenbe. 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 Ha şu çarşenbede çar ýaňa diýä. Hawa. Boldumy? Çar tarapa. Hawa, ine bu gün aýyňam neme? Aýyňam 17-si. Ana. 17 ekesi. Hawa. Ha, 17-si. Ýa men ýalňyşypdyryn, hawa. Hawa, 47 diýipdirin. 17-si şu gün. 17-de çar Çarşenbede çar ýaňa. Boldy. Çar tarapa. Dogry onda dogry. Hawa. Şo göni haýt baýlara gidiberýär. Sag boluň efendim. Sag bol. Sag bol. Ha, bor, sag bol. Ha, gelip durun. Haýyr işi uzaga çekmeli. Hawa, hay. Sag boluň, Taňryýalkasyn bolýar, sag boluň. Sag bol. Bolýar. Ha, bu toýuňyzam bellemeli bolsa geläýgin. Geler, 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 geler. Hawa. Ýa gumalagy ýalňyşmasaňyz bolýar. Ýok, arkaýyn bol, ýalňyşma. Sag boluň, heýjan. 17-si, 17-si. Bolýar, 17-si çarşenbe. Çarşenbe. Çarşenbede Ýöne, ýöne, şu Ependi aga heýjan gelin. Şu biziň size gelip gidenimizi, gudaçylyga barjagymyzy hiç kim bilmesin. Waý, hiç. Bolýarmy? Waý, aýdan ýerim ýog-a, goňşujan. Kakasy. Hä. Öňem iki-üç gezek dagy gudaçylyga gitdiler dämi şular? Ýöne bir iş tapmasalar gudaçylyga gidäýýärler öýtýän. Şeýle bolaýmasa geldim ozalam şular. Dagy näme? Üç-dört sapar-a geldiler. Da, şular bulaşdyrandyr onda. Dagy näme? Sen dälsiň-le. Ýo, men dagy däl. Hä.